Gel. Gelyen. Gelyen mi? Hava. Tügöleme. Ha. Eýem geleýdiň mi? Hava geldim. Tügöleme. Ömrü galaryn mı gayip? Tügöleme. Gurbanlygym gelip ýetdi diýäň mi? Hava gayip. Ay kutlu bolsun. Hava şeyle bolsun, Hava. kutlu bolsun. Nene kiyler hawtaýet. Hawa, kutlu bolsun. Kutlu bolsun. Nesip etsin. Hava. Tügöleme. Bayramyň kutlu bolsun. Hava hava. Gurbanlyk. Ay ýaşlarym diýen hadi himmeli utşawaly öýdi ýaşyň ýadyňa düşýärmi? Aytmatana. Minna ýaşkan dişek şu utşanyň diýsene. Yaman daýawdym da ýaşkan bilýän, boýuma 2 metr, egnim hep her gapdala 1 metr. Sen. Hawa, urgudun siratly bolan, saçymda şuňa düşüp dur. Ne ettin gayip? Yüzümü uyanı. Ha. Süpürme gerek. Şeytan saçımı özü bir kıt dur dar. He. Hawa. Mektebe da varsa oğlum oğlum yalvarýar da gelme o gödök. Sen mi mektebe gelme? Nem üçün? Men girýän klassa şyýdam çaşya. Seret ýay gurup aňsat derden oğluma dony. Ana şolar çaşanna bir hil. We diýen ýa-da söýlämi? Vay gurup. Ay oğlum rozam kıyız bolpati. Olar var ha. Hawa. Sen ýüzüň görüp gorkujundan çaşýar. Yok la ýoňa derler. Yo hakyk şeýle şol, men bilýän ony. Sen nereden bilýän? Sen nereden bilýän? Sen näet biljek wat? Aga men bilmäni kimil klassda şa? Seni men klasynda okudum. Vay, hawa men sen klasyňda. Men bilerini alon çaşýany, çaşmaýany. Ýalan sözläp durdyň. Kaçan geldin men klasy? Men bilmändirin onu. Aga, birinji klasdan biz başladyk. Ay sen onu näet biljek? Ha. Sen bilmeýän. Näme Men üçün? mektebe girenden birinji çaşan senin de. Vay. Çaşan seni mektebedir öýüňde. Sen bilmeýän. Oy, çaşamak mene. Siz bir şey bir bahana tapýan bolýan var, jynym atlanýar saňa. Menim seni görümde şu jynym piýada aýlanan oktalardan. Men Näme kamatda. diýjek bolýan? Yo zat diýjek bolamak. Gel berik. Sen mara. Beýip çyk syparyn öýtmek ol. Sypçygym bolamak. Gurban bayramyna sowgat at ber. Gurrugam ýok. Näil sowgat gerek? Aýt. Çynyň bilen. O köp sana köprek sowgat gerekdir şeýle gerek. Hawa, ken bolsun. Sen ýerden birini alyp bereň, men şowrakdan känem bolsa. Yo, ken bolsun, ken. Ken bolsun. Hawa. Bolýa bir kilo kişmiş alyp berdim bolýam. Agay. Ay ya çay bilen ýygy çerot ýydyk. Oy, ol kısmış sowgat bolmada men öýdäki zatlar sana diýem. O öýde ýene ben kısmış. Kayık halayandı, gelin halayandı. Uy, atır. Ana. Atrat. Böyle atır beren. Kımmat atrat. Kımmat atır. Hawa. Ne eyleýsilsin alayın? Nime? Häzir bara. Vay. Bol saçsak aýt, aýnamada bol. Almysyl. Bol. Yo, dur enter, dur. Nime army diýsin. Bol. Ya da ölçü de bol ya. Dur howsen o atır. Şettali. Durabır, al üstüne tepinecek mi? Onun bal yapınacak olyan mı sen? Ağay üstüme tepinecek. Ey onlar sen, onu bileyip sen tepine zaten onu sen ne var bir kösen görmeli la. He. Soğut gerek o da giyecek taşarık çıkan ha. Yıldız suyuna nardı ödeyme. Liyardın asıl olya diye. Koynu. Hı. Uy bollu. Şu yıldız suyuna. Ada yıldız suyunu. Bol. Hani. Bol ardı Nime yıldız nime. Piskelle brosko. Başka kelle tapan nereden? Serçe kelle zat yok, koş kelle zat. Yo, piskelle brosko. Ne zamana da yok? Ay bari silce. Ona zere dey, hayran alayım ali. Ha. Yıldız zere. Iyiden suyun para arar oğlum. Vay. Maňa gedip kaldy şeýle. Ay kummatla. Sen ana. Oğlu görüyen mi ana? Hani. Akçılı. Hawa görýän neme görýän? 2021. Vay. Karolla. Min diýen renkim. Akçada. Gördün mü sen akça. bu görüyen renkin gerek? Gatwa görýän. Şun renkini zor alıp berdim olayım. Ne güzel renk al, ne vermet mi? Ağay çorabım kene şonu sowgat bolýam Ey gay. şu köp çoraplan men görüm okul var yok mu kadip torun arayalla şunu. Yok gay. Şonu alaly. Ne mana? Şu ulu alaly. O birinin alanlardan alıp olmadı Sen gongşallon. alarsın şonu. Gongşallon o paranı niyeti versin diye. Bu da onu kurbanı git ya onu kurbanı giyeli. Hey komşu. Hav gele vuri. Balık alacak gem yanınıza getirdim. Ne el balık? Ay yaman kovu balık yalnız şımarın alıver. Tedece mi? Zanlı balık. Yo balık yiyecek mi? Yiyelim balık. Balık iyi de. Tedece mi? Zanlı balık. Ha canlı mı diyeyim o tedece mi diyen lan? Şu zanlı orada teyze orada. Yo canlı orada tede olur ne var? Canlı orada başka da oluyor. O ne öyle? Tedece mi? Şu zanlı balık. Ay yo canlı mı çok? Canlı burada canlı oluyor. Tede oluyor. Tedece oluyor. Şu zanlı teyze balık Yo da. böyle oluyor ne? O ne akiyle? Konş teredine. Hava. Erkel. Ne mi? Yine şuna teret. Seyrettim. Canlı. Hava. Ben o yürüyü tutup vereyim komşu. Hadi yürü tut beri. Yo balık Onu gel. bir soğuk Sen değil mi? soğudun şu taydan beri.